Salamu alaikum, qadrli vatandaşlar. Men Murat Qurbanov, DBT liderinin biriyim. Bana köp sorular geliyor, DBT näme, DBT hareketi boyunca. Men yeni bir gedek düşündürüsüm geliyor. DBT bu halk hareketi. Türkmenistan'ı demokratik saylovu. DBT demek, demokratik vatan Türkmenistan demek. Şunun için biz esas maksadımız Türkmenistan'la öz ölçüleri geçirmek, rahat, adaletli ýagdaýda şu rejimi ayırıp demokratiya rejimini koymak ve demokratiya tarafa halkı ve devletimizi urup durmak. Onun için bizim şu maksadımızı etmek için bizim politik platformamız var. Şöyle hem de soruları yazılıyor. Misal için birinci bilen şu yerde prezident vazifesini yatırmak deyip soru var. Yatırmak deyip bizim maksadımız var. Ne için? Türkmenistan'la iki prezident bu prezidentliği eline alıp yavaş-yavaştan hem devleti eline aldılar. Bizim hem halkımızın bir kılığı var, bir yol başı olsa onu alkışlar aytmak, onu derrejik vajdizm diye ama derrejik onu şunu bir ulu derece kaldırmak arkada deydi, Türkmen başı deydi. O da hatta bir bizlere var. Feridun Yaponya'da her 6 ayda parlament devleti olan her 6 ayda parlament hükümeti bitirdi. Premier minister öz komandasından gidiyor. Her 6 ayda terif güç işliyor, atçıotlarını veriyor, gidiyor. Şu yerde arkadağım yok, Türkmen başam yok, Yapon başam yok, Yapon arkadağım yok. Gülyan ötüye dünyada ikinci yerde gidiyor. Gidip bu problemi yok. Ya Avrupa devletlerinde arkadağım yok, altın asırım yok, Türkmen başam yok, Gülyan'a gidip dur. Hemmelerin kanunları değil, hemmelerin kanunları ve hukukları değil. Yine şu devleti biz size hödürlüyor. Bizim planımız katılıyor. 3-4 yılda biz Güneyorta Avrupa devletlerine yetmeli. Sonki 6 yılda, ondan son 6 yılda biz Avrupa'nın ötün devletlerine yetmeli. Onun için bizim programımız güçlü. Şunu yerine getirmek için bize okuyuplu, yaş, bilimli, arasında adamlar yok. Yaş olsun, yaşar, ulrak olsun tapavut yok. Yani öz vatanına münasip, öz vatan için canı olacak adamlar yok. Onun bir prezidentte ya bir parlamentin yol başında ya premier ministrde o topar olmalı. Topar olmalı. Her topar olan ümit edip oluyor. Yeköyüm ümit edip olmuyor. Şunun için biz topar üretmeli. Şu topar 200 adam, 1000 adam olmalı. Esası aktivistler. Şunun aşağında hemmeler arasında kanunu, rahat cemiyetçiliği, hem de artık işler başlamalı. Şuraya bir ümit etmeli. Başka bir yine özgürlükler var. Migrasyon sulvan düğüne yatırmalı. Onun esas vazifelerini pograniçliklere vermeli. Kalan vazifelerini prefektura açmalı her vilayette. Şolar hem registrasyon, migrasyon rahatlarını etmeli. Onun avtomatik rejimde olmalı. Şu yerde şolar kanun esasında kanunun çıktığı cinayete çekilmeli. Yine de bir ütköşklük bir giyri propiskada ayırmaz düğünü. Adam isteyen yerine yaşak bilir, onu konstitutsiyada belirler. Onu bu şehirden o şehre geçip bilir, bu şehirden ova geçip bilir. Yönü bir o olurda şert üretmeli. İnternet, elektroenerji, gaz, yollar, parklar, konsertli zallar, bilim kitap, bibliotekalar, hem de hatta bir grup vermez. O adamlar rahat ýagdaýda şäherlere gelmeli. Olar ne yapıp şäherlere geliyor? Bu bir kanun sayılan prezident bar pullary ahala, bar pullary Aşgabatda nemedip adamlar başka yerde investisiya da yok, adam yok. Şu benderler yeni gelmeli Aşgabatda şu yerde pul var, şu yerden galyp gitmeli. Ol gatnaýan bolar. Biz deňlik bolmaly, hem vilayetler deňlik gitmeli. Şonda döwlet deň we güýçli bolýar. Her bir toçkasynda güýçli bolýar. Şonda etmeli. Onun için sayılarla geçmeli, aşağıdan başlayıp yukarısına çevirli, en ukuyuplu, en arasını sayılmalı. Onun arasında olan cenazede çıkıp başlatma koymalı. Onu prezident sayılmalı, onu yerli halk, öz hekimini sayılmalı. Şu da artık bizim platformamızda o verilen. Ondan başka sosyal ve iktisadi programımız var. O yerde de köp özgürlükler var. Ben himmetini aydı bilmem,
yönü şu DVT diýmek näme? DVT bir halk hereketi. Şonuň üçin ne? Partiyada bolup biler, partiýaň diňe ýolbaşçylar bolup biler. Şöyle bir bir adam bolup biler. Şöyle bir topar bolup biler. Şöyle bir 5 adam topar bolup biler. Hemmeler şu gurumalar bolsa, adamlar bolsa, raýat bolsa Türkmenistan'ın içine girdiler. Bu bir hereket partiýalar. Şu hereket şu rejimi çalışmak için edilen. O rejimem yankı parahatlık, adalatlık ýagdaýda geçmeli. Şonuň üçin şu rejimi çalışmak için şu hareketler ediliyor. Onun içine her kime girdiler. Bu wagtlanýy hareket. Onun içine girdiňiz, eğer rejim çalışdy, siz öz partiýaňyz bilen gidýän, öz ýoluňyz bilen. Maksatlaryňyz, ýa-ni öz maksatlaryňyz boýunça. Ýöne häzirki ýagdaýda maksatlar bir bolansoň, şu halk hareketi DVT diýip edilýär. Bu DVT ya meniňki de, ya Kakmyradyňky de, ya Nadiýanyňky de, ya Beýlekliňki de. Bu sizinki. Siz şoň aktivisti. Siz içinde lider olasyňyz diýilse, ine ýokarda lider olasyňyz, gelin ukypyňyzy görkezin bolun. Bizden ýokary bolun. Bizde liderler her gatlakda bar. Aşağıdan ýokardan ýokarda. Naçalnik ştablaryň ýokardyna. Naçalnik gruppa, ştablaryň gruplaryň ýolbaşdy. Şol ýaly biz sistema gurduk. Sebäbi bir adam bu rejimi ýykyp bilmeýär. Bir topar bolup ýykaýmasak ýykyp bolmaýar. Şonuň üçin biz sizi şu bizim halk hareketi çağırýar. Sen kim bolun tapamıyor. Gelin bile şunu edelim, bile şunu çalışalım, ondan öz başlık, öz partiýany gurun. Her üç adam bir partiýa gurmagy haky bar. Gurun, öz partiýaňyz, öz dijeniýaňyz, gurun da öz liderini saýlap öňüňizde. Bize näçe köp partiýa bolsa, şonça çekileşikli, konkurensiýaly, ýa-ni hakykat gider. Şonuň üçin çekilmeň şolardan. Bu ýerde ya menin ya Kakmyradyň politikasy ýok. Bu ýerde halkyň politikasy. Diňe arasçylyk, diňe ýa-ni sadaçylyk, diňe barahatçylyk, şu zatlary öňe. Başga da bir aýtjaklarym. Şu DVT hereketinde biz esasy maksady şu rejimi çalışyp, şu rejimi gaýdyp gelmedi ýaly raýat jemgyçiligi urjak bolýar. Şu raýat jemgyçiligi gurulsa, şu raýat jemgyçiligi hiç wagt indi şu rejimiň ýyna gaýdyp gelmegine ýol bermeli. Şu bizim esas maksatymyz. Täze bir rejim ýykmak ansa, ýöne ýykansoň bulaşyp gitmesin, kaos bolmasyn, onuň üçin raýat jemgyçiligi gurup, şu raýat jemgyçiligi şu ýere raýat jemgyçiligi hökm etmeli. Onun ýene bir mesaj berjek bolýan. Hemmeler pikir edýär, ine häzir parahatlyk ýok. Siz habaryňyz ýok. Häzir ýuwaş-ýuwaş hukuklaryňyz alýar. Onu alansoň parahatlyga ýadyňyzdan çykar. Döwletde parahatlyk bolsa da sizin hojalygyňyzda, sizin ýa-ni öňüňizde, ojaňyzda parahatlyk bolmaz. Ýöne ezer durar. Şonuň üçin parahatçylygy biz saklar. Şu gitsin gitmesin, bu dünýäni çözen, bu Türkmenistan çözen. Bu ukypsyz aharpyna şermende talantsyz adam. Bu случайно geldi. Onu bastyryp, ýa-ni Öwes Ataýew mejlisiň başlygy kiçik bir iş bilen bastyryp, onu ýerine alyp, özüň prezident etdi. Falsifikasiýa. Şonuň üçin biz bu meselede hiç hili organlar aýdýan, ýa-ni hukuk gorýan hiç hili hawas bolmaz. Pikir etmeň. Hemme zat kanuny esasında prezidentin gitdiği bilen kanuny ýörep durur. Uruşan bolmaz, söwüşen bolmaz, kanuny esasında hemme zat geçiripde ýuwaş-ýuwaşdan berkeder hökm edýär. Hökm eden halka. Biz hemmemiz hökmet üçin işleýär. Inni hökmet halk üçin işleýär. Biz hemmemiz döwletiň bähri gul bolmaly. Inni döwlet halkyň gul bolmaly. Döwlet halk üçin işlemeli. O yerdäki pasol, o yerdäki migrasiýon sulban ýolbaşdy halk üçin işlemeli. Ilgap çykyp kabinetinden halky garşanmalda işlen çözüp, seýretini edip, ýyna ýa-ni sawgatyny bilen uğratmaşyn. Ine şol ýa döwlet bilir. Şonu oňurmaýanym şu döwlet edarasyndan çykyp gitmeli, ýa jenaýata çağırmaly. Ine ol konstitusiýanyň, ol hukuklaryň işleşi ýagdaýy şu. Ol telefon, ýa-ni telefonyna aýdyp, zat edip, prezidentin görkezmesi var, ýaşulyň görkezmesi var. Ýaşuly söz konstitusiýada ýok. Görkezme sözüm ýok. Kanun var. Kanun var, edýär. Kanunsuz bolsa ýok. Şonu etmek jenaýat iş.
Siz bilýäňiz, Müllikow minister, içi işli minister bolanda, Şammy diýen bir haramlarda, ýa-ni ministeriň öňüne meýdançasyna baryp, hemme halkyň öňüne şappa durýar. Minister, içi işli minister, kanunu etmeli adam, kanunu talap etmeli adam, şoň şappa durýar. Bu ben ne da idea? Siz bağışlan, benim işgalimin yanına, benim ruhu benetimi peseltimi diýse, ona şu söýüp gidiyor. Ine şu devleti şunu burgutýar. Bu devlet bize gerek. Ni tohumy, ni başga biriň tohumy gerek. Bize kanunlar gerek. Bize kanun boýunça hökümetde işleyen adamlar gerek. Halka hyzmat edýän adamlar. Sözde de, hakykatda. Şonuň üçin ine şu devleti öz maksadyny şeýle goýýar. Eger de goşulşaňyz gelse, goşuluň. Biziň görüşimiz esasy şu rejimi çalışmak. Şu maksat. Şu maksada wagtynça goşulşaňyz goşulsun. Bolmasa gatdylan paralelne özüňiz alyp baryň şol işi ýöne haýyş edýän yaralman, yaraly zat bizi ekstremist ederler. Hemme zat bulaşıklar havas olur. Yankı eşitdim Türkmen oğullar eline yara alacak olup gidecek koyar. Düğünden yanlışlık edemem. Biz hemme devleti, hemme dünya ülkezmeli, ak yağlık bilen, ak baydak bilen, Türkmen baydak bilen, gül bilen şunu yenmeli. Oğlum son vaxtlarda dünyada bar diktatörü dine şunu yenmeliler. Başka ýagdaýda yenenler hemme vakt bulaşık edip otyar. Biz gan döksek bir gedek, şu gan dökülen devletde son arası devleti kurup bilmez. Biz gan dökmen arası devleti kurup düýüni oýsak, arası bolup gan döküşdi gider şo. Şoň üçin gan dökmäliň, gaýrat edin. Tehnik ýagdaýda şulary utolýar. Biz halk, biz köplük. Bular näme bolsa da bir 60 000 tane polismen var. 30 000 tanesi bize karşı gider, 30 000 tane sabotaj eder. 30 000'a biz 5 000, 10 000 her valayetde kalsak, bular iyi ayırır. Şoň bilen rejim tamam olur. Şoň üçin bizde gatulşans rejimin iň bir ýanky gowşak günü şuun bir şol sypdyrmaly. Berdimuhammedow şuun öz köşkünde otyr gorkup, ýani kameralar çyk bilmän, giýje uly ýatman öz daşyna ýa-ni ahranlaryny kontrol edip olar söýüp. Şondan bilen. Kartejini oy berýär, öňüne kamera goýup, halk maňa çözýär ka, näde ýakany. Gorkujugyna. Gidip bilen o. Prezident Sovetdaki iştakiler YouTube görüp oturýarlar. İş ýok. Siz şondan Türkmenistanyň ykdysadyny, sosial problemlaryny çözer diýip pikir edýärmi? Ol özü saklaýarda şükür edýär. Ondan bundan kömek soraýar meni birden gyzyp başladylar kömek edin. Türkmen halkyny içe döwürler. Şonuň üçin biz inni öz sesimizi, bizim adamlygymyzy, bizim ganymyzda gahrmanlaryň gana akypdyk biz görkezmek şoňa. Gaýrat edin adamlar. Biz size ananýar, biz size gollar hem ýerde. Bütün dünýä sizi seýrer, bütün dünýä sizi gollar. Bütün dünýä manifestasiýa eder sizi gollar. Şoň üçin häzir bizim şansymyz belli. Sağ olun. İnniki gepleşiklerde duş oluyor. Biz intek bu mitingin düýpme düýp, jikme jik hemme detallarını aýdar size. Sağ olun.